Maksat gel sen bilen diskussiya edelim gelsene. Mende köp takazat istivalarım var. Gel Maksat. Gel. İkimiz bir yüz yüze diskussiya edelim. Gel yine yüzün açık gel. Vatandaşlar, sanksiya verilmedi halı. Sanksiya verma için sizin poddeşkanız gerek. Sizin video çekiliş poddeşkanız gerek. Challenge çekmeli onun için. Sanksiya verma için özünden öz verilmedi o. Neme Bahtiyar eke? Bahtiyar eke. Alo. Siz şu arzuvadan şey yapsanız ya. O Maksat geldin mi? Go mu? Blog et hemen sevunacak. Gel sevunacak. Yok seni blog edecek değil. Öyle erkek yalın sevun ben diskussiya gides. Bolya mı? Ber sonra ben tayyar. Hadi. Sen ayttın prezident yine şunu sanksiya diýdiň. Men sana gyzykly soraw. Hem meksigan kellesinde gören şu soraw. Prezident gelen wagtynda hiç de bilmediňiz. Prezident gelen wagtymy? Diýeçi gorka prezident Türkiye gelme zaten kurulan bir videosu var da şu intereslima. Tamam Maksat kurulan oldun mu? Durun indi durun Bahtiyar. Soraň berip oldun mu? Meksigan soraw şolaw. Tamam. Soraň berip boldun mu? Jogabynam kepim bölmän dinle. Erkek boldy dinle. Senin hormatly prezidentin Mehruwan arkada seret. Bana patpis gerekler men kanalymam yok TikTok'ta. Men sana diýen. Senin hormatly arkadaň Mehruwan prezidentin senin ýöne meniň däl. Sen o nizakonly prezident. Men sana bir zat düşündüren Maksat. Dinle dur. Ertir men prezident olsam meňem götüme alarsın sen. Bir minut dinle. Endi men dinle. Ömür Allah däl. Seni bilip koydum uje men. Sen saunuňa kirip gören adam men dinlendi bir minut. Sen ýa-ni hormatly prezident diýdiň Mehruwan arkada diýdiň. Şey diýdiň gel diýdiň siz hiç edip bilmediňiz diýdiň. Sen ýa-ni Mehruwan arkada diýen adamyň 2004, 2005 yani 2001-nji ýyldan 2006-njy ýylaça näme üçin Saparmurat Niýazow da bir zat bilmedi? Ha? Sen arkadan güçlü bolýanmasa näme üçin 2001-nji ýyldan 2001-nji ýyldan 2006-njy ýylaça kabinet ministri boldy. Medisina, medeniýet, bilim 3 bölme seretdi. Näme üçin bir zat edip bilmedi ol? Näme üçin edip bilmedi? Balonma. Dur, men tek izi var mı sen dinle? Sen indi näme üçin şoňa durun Bahtiyar. Näme üçin şoňa jogap berip bilmedi? Saparmurat Niýazow tarp bataýyn. O da seret, söze seret. Tarp bataýyn ölenden soň çykdy da özçe nizakonly prezident bolup Türkmenistanyň haýsy konstitusiýasynda bar. Временный prezident, wagtlaýynça prezidentin wezipesini ýerine getirýän adam prezident bolmaly ýa-da kandidaturasyny geçirmeli diýip kanunda barmy? Ýok. Ya Türkmenistanyň ýa-da başga ýurduň saglyk ministri, meclisiň başlygynyň orunbasary Ataýewy ýok edip ýerine geçip prezident bolmaly diýen kanun barmy? Ýok. Hany o kanunlar näme üçin bolsa sen hormatly arkadaň onda? Sen şu soralara jogap berer? Aydıp boldun men soraňa jogap bereyim. Sen aytmasınlar ýöne çıkarma käse. Seni çıkarmaýarlar ýöne sögme. Davay. Sögme ama. Açık diskussiýa gide jogap bersen kanun boýunça diýdiň. Men kanun boýunça diýär sana. Bolly kanun boýunça aýdym. Birinjilik bilen saýlaw geçirildi. Dogrymy? Saýlaw diýip kanun barmy diýip 2006-njy ýyla çendi. Saýlaw geçirildi. Kanun. Yo 2006. Yok 2006 yıl 21. dekabrında Saparmurat Niýazow jaýlandy. Menem çağajykdym. Dinle de bölmeden. Yo men çağajyk däldim, düşündürme bana. Aha. Siz bilen kim bölýär? Ben Saparmurat Ataýewiçi aha. Näde tanıyan sebebi bizim inniwer özümüze gelen wagtlarymız 90-njy ýylmen. Senden 3 ýaş kiçiler öýtdi dogrymy? 3 ýaş kiçi sen men aýdy ber. 4 ýaş kiçi pardon. Aýdy ber. 90 mi sen? Men 91 aýdy ber. Ha, 90 ýyl. Saýlaw geçirildi. Saýlaw 3 ýerde gyzlygyna geçirildi. Haýsy konstitusiýada ýok, boy adam yani eline bir zat baglansa prezident bolmagy hakyky bar, dogrymy?
Nämesi bolsa? Näme onda Tayyip bolup bilen okdur indi. Saparlyv bolup bilen ok, İçeri İşler Ministri bolup bilen ok, Daşary İşler Ministri Raşit Meredov bolup bilen ok da Emin Berdimuhamedov boldu. Sen şoňa jogap berýärmi? Soradım, komşularımdan hem soradım, ben kime seçerdiniz diýen, men Gurbanuly Berdimuhamedov seçerdim dediler. Sen şu Aha. hayır da Yok. Gurbanuly Berdimuhamedov şu saýlawlara gelmegine hakkı var mı diýen men sana kanun boýunça sen konstitusiýa. Nerede var? Nerede var? Şu Türkmenistan'ın Doğru. Türkmenistan'ın prezident saýlawlar diýen konstitusiýa näçenji ýylyň näçenji aýynda kabul edildi? Şonu aýtsana maňa. Onların Türkmenistan'ın prezident saýlawlary ýokdy. Saparmurat Niyazov ömürlükdi. Sen maňa şu kanunun kabul edilen wagtyny aýt, men sana aýtjak. Deputat. Ayo, şaka neme fabrikan nemesi prezident Ukraina. Şakala firman nemesi Ukraina nemesi prezident bolly. O Türkmenistan'ın hökümetine işlep veren adam näde prezident bolanawy? Sen maňa şonu düşünürsen. Tamam, dur. Türkiye'ne kabul ettim, tamam. Sözümü kabul ettim onda. Türkmenistan'ın den hukuklary aýatyny dur. Türkmenistan'ın sen ýöne dolu jogap berip bilmedin. Sebä dolu jogap berýän bilmeýänsen. Türkmenistan'ın den hukuklary aýatyny Doğru hiç hil doğru jogap beremok. Sen berilýän pullar seni gürletýär. Onu arkaýynda ben dinlendi. Demokrasiya döwleti doğru däme? Demokrasiya döwleti bolan üçin hemmek için hak hukuky bar. Öz nemesini götürlemeye hak hukuky bar. Näme üçin onu alak ýok? Sana bir soragym bar, maksat Ukrainany boş ver. Näme üçin SNG döwletine değişsin? Dur Ukraina, sen meni dinle bir minut. Sen bolya prezident oldu, Türkmenistan demokrasiya döwlet diýdim. Demokrasiya döwletde sen ki al ekonomika diplom bolan adam näme üçin motor sürüp ýörgelip Türkiýede? Ýollar ýapyp bolan üçin var mı? Yok. Näme ýapyp bolan üçin? Näme hakkı var ýapyp goýmana demokrasiya döwleti? Ya dur sana yine bir sorun var. Sen demokratik devlet diýdiň. Adam hukuklary demokratik devletde prezident bilen çopanın hem konstitusiýanyň önünde hakkı var, dogrymy? Demokratiya devletde. Dogrymy? Dinlendi meni. Türkmenistan'ın den hukuklary aýat sağda ondan soň köçe çyksa, alyp gidip polisiýalar 750 000 iştiraf edip, ajjal alyp gidip atýar. Dur dinle. Men başımdan geçen aýtýan dinle meni. Alıp gidip 750 000 iştiraf edip atmışat kalyalar prezidentin doğanı Gülnawat daňat ýança keyp etse polisiýalar gelip goraya. Bulam demokratiýa. Bulam demokratiýa aýdan. Yo, demokrasiya diýende birinjilik bilen içkide tutulanlar alyp gidilýär. İkincilik bilen açsan işden sen toýda alınma diýdiň işimde, dogrymy? Var. Ýokdumy? Açsan näçe sen işletdiň? 11 reçenli. 11'e sen ne işlettin? Sen ona sen ne diyorsun? 11'den sonra näme taksili öýüne çıkaýtdyň onu. Ya men dinle. Sen meniň asysalyň salyma garşma, ben taksili elterin maşinimde elten ýöne biz içkili ýagdaýda tutulsak sagat ondan soň bizi alyp gidýär. Ýöne Gülnawat daňat ýança näme pikir edýän limonad içýär diýip. Limonad içýär Gülnawat. Gülnawat sen men içmeýän içkilerimi içýär. Sen men içmeýän içkilerimi içýär, düşündiňmi? Onu näme üçin alyp gitmeýär? Ay bir mutluk sen iki taýmam gyz, meňem gyzym. Şolar warlanmasyn içki nemetinde bolan ýagdaýyna şolara birda bolmasyn diýen ýagdaýyna alyp gitdi. Onu privestoy, başga da eşden ýanky men sorama jogap ber. Ya sen meni dinleýin, bäri diskursa gidip oturar Türkiýe. Bolya başga zada geçecek. Dur indi. Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 29-njy maddasynyň migrasiýa hakynda dinle. Sen hiç bir soraga dol jogap berip bilmeýän bilen ogam. Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 29-njy maddasynyň 3-nji bölümine laýyklykda näme üçin Türkmenistan'ın raýatlarynyň pasportlary 5 ýyl 10 yıl uzaldılmalı yerinde näme üçin 1 ýyl 2 ýyl nizakonly uzaldylýar konstitusiýa tarapyndan. 29 maddada mı? Konstitusiýada.
Ava 29. maddenin 3. bölümünü görmüyor musun? Ama 29'da başka lat yazıyor. Rayet sen sonun 29'un 3. bölümünü gör diyem ben sana. 3. bölüm değil ya zat yok bu. Konstitusyada bölüm değil ya zat yok. Yalan gepleme sen. 29. madde yine 29. madde görüyen oldu. Türkiye'ne. Türkiye'ne bana seret. Beni dinle, bir minut dinle. Sen 29. madde Türkmenistan'ın konstitusiyasının 29. maddeni görüyorsun. Ben sana migrasiya hakkındaki kanunum diye. Kovca yaz internete. Migrasiya hakkındaki kanunun 29. maddesinin 3. bölümü diye sana. Migrasiyası mı? Türkmenistan'ın migrasiyası doğru değil mi? Ben sana o katlayacağım. Çıkarma. Oku. Türkmenistan'ın. Hani nerede bir yıllık uzatmalı diyen yer var. Okusana. Erkek koldan oku. Migrasiya hakkındaki kanun deyip yaz. Öyle çıkarayım ama çıkarayım sizde sorun mu var? Yo seni çıkarmaya sen oku şunu. Migrasiya hakkındaki kanunun 29. bölümünün maddenin 3. bölümünü okuyup ver bana. Halka şu tayda göreyen bir 105 adam okuyup ver. 29. madde değil mi? Hava 29. maddenin 3. bölümünü okuyup ver bana. Okuyun da erkek olayan basa. Migrasiya okuyun. Migrasiya okuyun. Sen bugün tapmarsın ertirap edeceksin. Ne? İşine gelmeyesin. Ne? Sen onu tapma. Sen işine gelmeye. Bir iş gelecek diye. Olya tap sen tap oku taptan oku. Ferhat bir sözünüzü böleyin. Bir iş gelecek diye ben çıkacağım. Ben maksat işim var. Tamam durmadan. 29. Türkmenistan rayetinin Türkmenistan'dan gitmek ve Türkmenistan'ın gelmek için pasaport resmi mesele geçiyor. Bak o buldu. Ekonomist ne oldu sana saf oldu? Nerede? Burmun çıkarasın o. Türkmenistan'ın çeklerinden dışarıda hemşirelik yaşayan Türkmenistan'ın rayeti pasaport almak için Türkmenistan'ın dışarı yurt devletindeki diplomat, vekilhanaların ve konsulluk idaralarının üstü bilen Türkmenistan'ın devlet migrasiya kuruluna yüz tutuluyor. Görkezlen rayetler pasaportu Türkmenistan'ın devlet migrasiya kurulunun merkezi idarasına resmileştiriliyor. Hem de Türkmenistan'ın dışarı yurt devletindeki diplomatik vekilhanasının ve konsulluk idaranın üstü bilen kovuşturuluyor. Onlar Türkmenistan'ın çağrında bolayan devlet pasaportu resmileştirmek için migrasiya kurulunun idaralarına yüz tutup bilir. Ne mi diye verdi? Yıldız oldum diye mi? Yıldız oldum diye mi? Yok. Dinleyin ne? Nerede? 5 yıllık diye yok. Doğru mu? Ya tamam teze pasport verin diye mi şuna? Bitse pasportunu sonra. Pasport diye yok. İdaraların... Ya tamam pasportunu tezeden verin diye mi sana migrasiya? Ha? Migrasiya kulluğuna kim yüz tut ya? Yani senin konsolosluğundaki merdan haramzada ortaçı olup durup yüz tut ya. Senin dokumentini tavsiyen sana teze pasport geliyor. Bu merdanlar ne diye? Farhat, teze pasport diye nok. O ne diyerim ben sana? O kapırdım üçüncüğünü. Sen tezelden oku. Türkmenistan'ın şahında yaşayan Türkmenistan'ın rayetleri pasaport almak için Türkmenistan'ın dışarı yurt devletindeki diplomatik vekilhanaların konsulluk idaraları bilen Türkmenistan'ın devlet migrasiyasına yüz tutuluyor. Görkezlen rayetler pasaportlar Türkmenistan'ın migrasiya kurulunun merkez idarasına resmileştiriliyor. Pasaportlar gören mi? Dışarı yurt devletindeki diplomatik vekilhanasının ve konsulluk idaraları üstü bilen kovuşturuluyor. Teze pasport diye uzatma değişik olur. Ama onların çağında olan pasaportun resmileştirilmek için Abi işte pasport uzattıp bir oturuyor 2 yıl. Yok dostum yok. Viyana şartnaması var. Yazsatayık. Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken Viyana şartnamasındaki migrasiya hakkındaki kanunu deyip yaz. Ona mı görüyen hazır? Ben boşuna kıyıram o. Teze çıkan o haberde teze pasport. Sana teze deyip yazmana gerek yok. O tayda nerede yazıyor? Bir yıllık uzatmalı deyip yazıyor mu? Duranı teze diyen yok sen bir yıllık uzatmalı deyip yazıyor mu? 2 yıllık uzatmalı deyip yazıyor mu? Uzattık periyat şu pasportunu taşır yolda çıkıp biliyor mu? Yüreği Şermende.
Öz ağzın bilen okadın. Haramzada it oğlu. Ya çıkarmal daltınız ya. Men diyeceğim. Arkadaşlar. Hoş geldin. Ölüden can soruyanız o. Ölüden can soruyanız. Men düşündüm Ferhat. Kime ne düşündürüyorsun sen? Ana şu Yok. bayram. Dinle. Canını yakıp düşünmeyecek adama gep düşündüren peydası yok. Öz işine gelmese ol doğru zat değil mi? Öz işine gelmese. Dinle. Hadi şu öz yürü düşüre. Şu öz yürü düşüre bile bastır uzatmalı olur. Yine olur ölmese karar. Oğlum gidip bilmeye gitse 100% sesimi eşitler. Sen hana o senin çöpün dök türme bastırlar Türkmenistan'da. Çünkü siyasi hareketin üsmüğüne güç kuvvet verdin. Yok. Oğlum gitmiyor. İruç oğlum var ya pastırdı uzatmacı migrasyon olduğunu yüz tutar. Şu vakit senin okudun kanunun şeyle okut kadem. Başına gelince bunlar boynalmıyor. Kıyın günler başına gelince boynalmıyor. Bir mınt dinle ben çıkacak ulan işim başıma. Bunun etçek işim benim berde öz ağzı bilen haramzada kanunu okattım. Gördün mü kanunda ne yazılandı? Birinciden okattım, ikinciden hem şu tane 110 tane adam yan vardı. 110 tane adam şunu gördü. Hakikaten hem kanunda yazılanını ben da kaza edip verdim. Ben niyetim şul, prosto bizim düşünmeyen kâbir halkımıza, kâbir milletimize, kâbir vatandaşlarımıza zakonni, konstitusiya boyunca ne edilýänini diktatörün yalakasının ağzından eşittirmek. Мы знаменитые, у нас есть деньги, и мы можем помочь людям. Почему нет? Если у тебя на руках имеются деньги, это хорошо. Но если деньги овладевают разумом, это очень плохо. Поэтому нужно сохранять внимание. Быть скромным, помогать людям – это очень важно. Если я могу помочь, почему нет? Я помогу. Это важно для каждого из нас, даже если это поможет только одному ребенку. Для меня это будет большая честь.